Rusça-da bilýärlermikä? Näme? Rusça. Da koneşno, bilýä. Senem bilýäňmi? Da, znaýu. Näçe dil bilýäň? Tri. Bä. Öwredeýin. Öwretsene men o kino görende-de bar diňe şol o Jeksonyň uruş diýenine saradaýýan o. Düşünmän. Düşüneň hakmy hiç? Düşünemok bir gömük. Hiç hili. Waý typbuk gömük. Aý nätdiň? E, öwretsene. Bolýa öwredeýin ýöne bar-a. Ha. Aý mugda däl. Näçe? Her sözüne 2 manat. Ha, bir köçede ýaşap otyrys. Aramyzda ma bir dört çaýam-a ýok. Bir manat bolýandyr-a. Bolýar-a 2 manat-a. Bir manat beýtme-de. Bir manat? Bir manat. Bolýar bir manat. Bir manat. Her sözüne bir manat. Her sözüne. Ýöne 10 gün zat geçer-ä. Hawa. Ýaňky öwreden zatlarymy men bar synag aljak soň senden. Bolýarmy? Menden. Hawa. Synag alyp görüp. Hawa, ekzamen. Soň barlap görjek. Hawa, hawa. Bolýar, bolýar. Bolýarmy? Bolýar. Hawa, nämesi? Ony näme şu taýdan hä ýazypdyryn. Aýdýaň menem yzynda ýazýan. Bolýar, bolýar. Onuň ine şu taýda başlaýas ine. Ha. Şto diýip ýazypdyryn-da. Şuny terjime edýäň, men yzyna ýazaýyn. Şto diýmek näme diýmek ganaý? Şto diýmek näme diýmek? Şto diýmek. Hawa. Näme diýmek? Hawa. Hawa. Hawa, menem şony diýen-dä, şto diýmek näme diýmek? Ow, Myrat jan. Hä? Şto diýmek. Hawa. Näme diýmek? Men näbileýin näme diýmekdigini, men bilsem senden sorajakmy? Sen aýtsana şto diýmek näme diýmek? Ýykdyňaý näme diýmek şo diýýän. Ne ekzamen eýýäm başladymy synag? Hany on günden soň diýdiň-ä. Hawa on günden soň. Intek öwret-dä, intek sorap durma beýdip. Şto diýmek näme diýmek? Ýakdyňaý näme diýmek şo näme diýmek? Men näbileýin näme diýmekdigini? Şto diýmek. Näme? Näme diýmek? Näme diýmek? Hawa näme diýmek? Näme diýmek? Men senden soraýan, näme diýmek? Näme diýmek Sen näme menden sorap dursuň? O, men bilsem bil. Hä. Näme, näme? Näme? Özüň bileňok, ha? Hawa, hawa, utanan bolup menden soraýaň. Aý, aýda. Bolýa, bolýa, bilemok, eý, şo sözi bilemok, dogry, bilemok, bilemok, bolýa-la. Hawa, yzyndaky geçeli. Bähbit bolsun bir manat, geç. Yzyndaky geçeli. Paçemu sözi terjime et. Näme üçin? Näme üçin? Näme sen güňsürän bolýaňmy? Sen bilýäňmi, bileňok şuny? Bilýän. Aýo, bilmeýän bolmaly sen. Bilseň terjime ederdiň-a. Aý bolýa bilemok-la şu sözem. Bolýa, şto söz terjime et şto. Näme? Şto. Näme? Aý, ýo, bir bilmeýäne meňzeýär o. Yzynaka geçýäs. Kim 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 Näme? Ine, ine. Daj moý dengi. Meň pulumy ber. Berýän ony. Daj moý dengi. Meň pulumy ber. Berýän a alýanyň bir manat ýöne gaýta-gaýta sorap durduň-aý. Daj moý dengi. Meň pulumy ber. Saňa berjekkä. Saňa bir manatam ber diýýän meň pulumy. Berjekkä. Haýsy ur terjime etdiň puluň berer ýaly-ow. Şo näme diýmek diýse menden sorap durduň näme diýmek. Ö menden sorap durma lan. Bolýa kto söz terjime et puluňy bereň. Kto? Kim? Sen. Kto? Kim? Sen sen. Kto söz terjime et. Kim? Sen terjime edersiň ha kim terjime etsin başga? Kim diýen şo kim? Sen. Hawa men men. Sen terjime et. Men terjime etýän şo hiç kim ýok aşgaýda. Şo diýende sen terjime et. Men terjime etýän. Ynha-da. Ine. Öz ryskyňy özüň badak atyp dursuň. Kim diýen bolup. Sen bara sen. Bolýa gide söz terjime et gide. Nirede? Nirede? Ýa bize gideli. Näme aýdyn näme? Ýa nirde terjime etjek gow? Şu taýda terjime öwren şu taýda. Öwret dä şu taýda ow. E depesine çykmarsyň ha ow bir ýeri. Bagyň depesine çyk terjime etjekmi ýa? Sen bara öwrenip bar öwrenmese samsyka salam bolýaňmy näme? Aý sen bar-a beýdip dursaň-a ir gün bir zat diýer-ow bular nä gygyryşyp dur diýip özüni bir köçede ýaşap dur dost özündem ladna söz terjime et beýdip gygyryşyp durman bolýa Bolýa. ladna Bolýa. Bolýa düşünişdik Bolýa diýýän duş da bolýa diýýän. Ladna söz terjime et gygyryşyp durman adamlara Bolýa bolýa. Bolýa da bir gezek şeýtdim bolýa. Bolýa. Bolýa diýýän duruş Bolýa diýende men şeý. Ladna söz terjime. Şo bolýa diýýän şo bolýa şo. Ladna bolýa. Bolanok-da bolýan bolsa boldur bol. Aý bolýa o. Bolýa gygyryşyp durman. Bolýa. Bolýa ladna söz terjime edeli. Bolýa diýýän şu bolýa bolýa. Bolýa bolsa boldur-da haw. Boldy-da indi indi şeýdip dursak gelin-ow. Bolanok-da bolanok. Bolup dur-a bolýa diýip durun-a men. Bol bolýan bolsa boldur. Bolanok şo, bolanok. A şeý diýde boýnuňy al-da. E, näçe manat gitdi eýýäm, e? Peý malako. Hä? Peý malako. Süýt iç. Içjek gel. Peý malako. Süýt iç diýýän. Hä şu ýasyndan soň süýt içip ýöreýinmi men indi? Irden içilýär dämi ol? Aý iç içme maňa bildirýän zady ýok-laý. Bolýar-a iň soňky söze gygyryşyp durmaly-laý. Teý durak. Şuny tersime et boldy gaýtjak. Teý durak. Sen samsyk. O näl men samsyk? Men şuny terjime etdirsem samsyk bolýan. Oho! Oňa diýip aýdama. Teý durak. Sen samsyk diýýän men. Sen samsyk. Maňa diýýäňmi ýöne? Ýoý, maňa diýýäňmi diýip. Hawa, başga adama ýok, sen maňa diýýän bolmaly ony. Şundan başga kim bar saňa diýerin-ä men. Hä, men maňa diýen nädip? Öwretýän sen-ä. Gözüň ýöne ine piltäniň gözi ýaly etdirip zährämi ýarýaň-ow sen-ow. Terjime etseň et, teý durak. Sen samsyk. Sen samsyk. Sen samsyk diýýän. Sen özüň samsyk. Men üçin terjime etdir samsyk bolýar, men samsykmy men? Dur, dur, dur. Men samsyk. Sen özüňi çekýäňmi? Özümi çekýän maňa diýeňok. Ýok, saňa diýemok men. Maňa diýeňok. Ýok, saňa. Dur, ey, dur. Aý, ýa bozulýar, dur. Dur diýen adamlar seret dur, masgara etdiň, ey. Boldy, boldy, ey, Myratja öýkeleme, saňa samsyk diýip bolmaz. Ey, ýüregim dardy o gadar. Saňa samsyk diýip, sen akylyň öýçük-ä, sen de. Aý, şeýtme, aý. Ýok, saňa beýdip bolmaz, Myratjan. Aý, şeýdýär. Näme söz öwretdi, öwredeýin. Saňa beýdip öwrenersiň. Dost, aga, ikimiz. Dost, goňşy, dost, klasdaş. Hawa, terjime etsene, teý, durak. Gowusy etmänler şu sözi. Aý, bolýar-aý. Diýme dos-a-ow. Dos-laý, dos. Maňa diýeňok indi. Ýok, aý saňa beý diýip bolmaz-a. Teý durak. Sen samsyk. Aýdaýyn-da gowusy. Aýtjak sen samsyk. Ony ýaňy maňa diýemok diýip näme meni oýnaýaňmy? Diýjegiňi diýip dursuň-laý sen-ow. Sen özüň samsyk. Myrat Sen, sen özüň, sen baryp, aý bolýar-aý diýmäýin-aý, saňa pul ýok. Götür bäri. Berjekkä. Uý, o näme berjekkä? Berjekkä gowusy meni Çary çukurda hemme şoňa terjime etdiren. Eý, gel bäri. Wah. Indi aýtmaly wagtam gelip ýetdi öýdýän. Toý etjek bolsak, durmuş gurjak bolsak. Men jaň edip göreýin. Alo. How ezizim. Agajan gowmy? Gowy gowmy özüňem? Şol biziň öňki birinjije duşan ýerimize geläý. Bolýa bolýa. Seň bilen bir gürrüň bar. Barýana. Uff. Gelmäň geçdi-dä. Geldim ezizim. Ýüregimi ýardyň-a, ýuwaşrak geläýmeli-dä. Gaty gorkak bolupsyň-laý ezizim. Gowumy ýagdaýlaň? Gowy gowy ezizim özüň gowumy? Gowy. Garaz, meň aýtjak bolýan zadym, biz eýýäm näçe wagtdan bäri gürleşýäs-ä, hä? Onnoň menem agamdan sakladym şo zatlary. Indi agama aýtmaly wagtymyz geldi öýdýän. Aga jan seret, men eje-kakaň mährini görmedim. Doganym maňa hem eje hem kaka boldy. Menem oturyp pikirlendim-dä welin, indi-de soň men doganymyň ýüregine ýara salyp bilmeýän. Şoňam indi biziň ikimiziň gürleşýänimizi aýtmaly bolýan. Bizi birden aýyrsalar näme ezizim? Birden bizi aýyrsalar, meni bagyşla. Men söýgim üçin dogamdan geçip bilmeýän Agajan meni bagyşla. Alo. Didar gowmy doganjygym? Siz nirde şu wagt? Men barjak bolýan ýanyňyza. Bolýa. Bolýa. Sag boluň. E, bolýarama diýdik weli muň dogany kimka anyklala. Alo. Alo gowmy Kerim? Gowy bolmadyň. Gül ýaly o meň halaşýan gyzym Leýli bar-a bilýäňmi? Şoň dogany Didary tanaýaňmy? Hawa ony tanamaýan bar. Näme üçin beý diýdiň-aý dos? Tanamok sen ony. Ýo, ýo. Bolýa, bolýa, sag bol. Leýli, Leýli, bir minut, bir minut dur Leýli. Hı? Biz iň gowusy goý bolsun edäýeli. Näme üçin, näme boldy? Näme üçin peltekläp otyrsyň? Bir bir, bir hili sen meni söýmeýän ýaly etlaý Leýli. O näme men seni söýemok, men seni söýýän Agajan. Ýo ýo, iki ýyl bäri gürleşip ýörüs, pikirlendim, boş başa ýaly geldi. Ýo sen iň gowusy doganymyň ýanyna giden ondan şonda ýene bir sapar pikirlen ondan göreris. Ýo bolýa-laý Leýli. Ýör ýör doganymyň ýanyna gidip göreris şonda. Agajan gel. Bardym Leýli. Ana Didar dogan işe otyr. Gülleri görýäňmi? Gördüm owadan ýer eken. Ejem janyň mähri siňen gülleri şu. Ejeň jan gowy seredipdir bu güllere. Hawa. Indem Didar agam ejem janyň gözi ýalak sereden güllere eýe çykýar, seredýär, günde suwarýar. Şoň üçin bu güller, bu ekinimiz bize gaty gymmat. Agaňam gowy seredipdir ejeň ýadygärligine. Didar! Leýli. Geldiňmi jigim? Gel. Dur men ýanyna baraýyn. Gaharly bolaýmasyn sen saňa bak. Bolýa. Leýli. Geldiňmi jigim? Hawa doganjygym gowy ýagdaýlaryňyz. O ýanyňdaky kim? Beh, tüweleme. Bu gün sen ömür etmeýän oýnuňy edipsiň. Berekella. Ýok, doganjygym. Häzir diňleseňiz hemme zady aýdyp berjek. Aýt. Men seni diňleýän. Didar. Men men bir oglany söýdüm. We oň bilen durmuş gurasym gelýär. Ýöne men haçandan bäri senden gizläp ýördüm. Aýdyp bilemokdym. Indi şu gün aýtmana aýtmaga karara geldim saňa. Diýmek, sen ömür boýu ýanyň bilen ýörejek ýanýoldaş saýladyňmy? Hawa, doganjygym saýladym. Eger seňem razyçylygyň bolsa, bir ömür şol oglan bilen bir ýoldan ýörmekçi. Salowaleýkim. Waleýkim essalam. Gowymy ýagdaýlar? Adyň näme? Aga, Agajan agam. Agajan. Hawa. Agajan, sen men jigimi haladyň. Hawa. Sen ony söýýäňmi? Hawa. Sen ony söýýän bolsaň, mende bir şertler bar. Näme şertler agam? Ýör sen özüň görkezme. Agajan, Leýli, geliň meň ýanyma. Leýli, sen özüňe gowy ýigit saýlap alypsyň. Men buýsanýan. Agajan, seni hiç hor etmejegine göwnüm ýetdi, gözüm ýetdi. Şonuň üçin men bir diýjek zadym näme? Bagtly boluň. Gyzjygymy hiç haçan aglatmaň. Bolýa bolýa. Aglatsaň ýene ekine getirip işleder. Bolýa bolýa. Hemem bir zady ýatdan çykarma. Men jigime üç ýaşyndan bäri işden gelemde snickers getirýän. Hökman bir snickers getirgin, düşündiňmi? Indi bolsa näme? Bagtly boluň.